Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündülügi gepleşigimiz Türkmenistanyň paýtagtyna güýçli şemal golaýlýar. Hazır deňdine güýçli ştorm emele geldi diýip 17-nji ýanwarda öýlen Azatlygyň Türkmenistana habarçylar aýtdy. Tufan golaýlýar. Bu barada duýduruş geldi diýip Aşgabatdaky habarçymyz bellidi. Onuň sözlerine görä howanyň ýaramazlaşmagy barada duýduruş ila tarasyna telefon we sosial ulgamlary arkaly ýaýraýar. Emma döwlet idaralaryna we hususy kärhanalaryna duýduruşlar häkimetler tarapyndan edildi. Ähli döwlet idaralaryna we guramalaryna ştorm barada duýduruş berildi. Güýçli şemalyň boljagy ýam çelekenden beýikligi 6-9 metrlik güýçli tolkunlaryň emele gelenligi habar berildi diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä Aşgabatda telewizion antennalaryny aýyrmak, aýnalary ýapmak we awtolawlary agaçlaryň aşagyndan aýyrmak hakyna duýduruş edilipdir. Bir kararda ähli aýnalary ýapmak we gijeki nowaty taýýarlanmak barada tawşyryk berildi diýip habarçymyz Aşgabatyň iň uly sowda merkezleriniň biriniň işgärlerine salgylanyp habar berdi. Döwlet idara kärhanalarynyň işgärlerine berilen duýduruşlarda güýçli şemalyň 2 günläp dowam etjegi, 18-nji ýanwarda güýçli ýagyşyň boljagy we şemalyň güýjüniň ýerden sekundda 35 metr ýetjegi aýdylypdyr. Türkmenistanyň habar berişleri işleri şol sany döwlet telewizionyasy güýçli şemalyň boljagyny we Hazır deňdinäki torkunlar barada habar bermeýär. Azatlygyň söhbetdeşleri paýtagta tarap barýan güýçli şemalyň hazır deňdinden gelýändigini aýdýarlar. Hazırda ören güýçli torkunlar döredi. Türkmenmaşydan tasdikladylar. Azerbaýjanyň bir güniň adamlary browloýjy platformalardan göçürdiler diýip söhbetdeşimiz bellidi. 17-nji ýanwarda Azerbaýjanyň habar berişleri işçileri Azerbaýjanyň şemaldan ejir çekenleriň ýokdugyny habar berdiler. Trend agentligi howanyň ýaramazlaşmagy sebäpli Azerbaýjanyň medisina edaralarynyň güýçlendirilen iş tertibine geçirilendigini habar berdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu ýetet habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanyň ýarym resmi neşri Türkmenowan serhidindäki ýagdaýyň adatydygyny we ygtybardy güýç organlarynyň gözegçiliginde digini habar berdi. Bu habar ýurtda harby gulluga ukyply raýatlaryň hasaba alınmagy we Türkmenowan serhidiniň Owganistan tarapyndaky geňişlikleriniň tas tutuşlugyna söwüşejileriň gözegçiliginde digi baradaky maglumatlaryň ýa-da gabat geldi. Bu maglumat ýurtda harby gulluga raýatlaryň hasaba alınmagy we Türkmenowan serhidiniň Owganistan tarapyndaky geňişlikleriniň tas tutuşlugyna söwüşejileriň gözegçiliginde digi baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. Türkmenistanyň kompetent organlary Türkmenowan serhidinde bodujularyň şol sanda dürli ýaragly garakçy toporlaryň geçmeginiň potensial howpuna degişli ýagdaýyň gije gündüz gözegçiligini amala aşyrýarlar diýip Türkmen portaly atly neşir habar berdi we döwlet serhit gullugynyň ştabynyň ada agdalmadyk wekiline salgylandy. Neşir owan toprağındaky çylşyrymly ýagdaýa garamazdan şu gün Türkmen topragyna hüjüm edilmegine howp döredip biljek real ýagdaýlaryň ýokdugyny belliýär. Üstüne ýarym resmi neşiriň maglumatynda ýurdun ýaşdaky harby gullukçylaryň taýýarlanmagy öňçe goşmaçy çäreleriň geçirilmeýänligi aýdylýar. Soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistanda harby gulluga ukyply raýatlaryň hasaba alynýanlygyny Azatlyk Radiosynyň habarçylary we Türkmenistanyň kronikasy neşri habar berdi. Bu habar Owganistanyň Türkmenistan bilen serhitleşýän regionlarynda hökümet güýçleriniň söwüşejileri ilkinji nowatda Talibana garşy güýçli söwüşleri alyp barýan wagtyna gabat geldi. Azatlygyň Owganistandaky habarçylary Demirgazyk Owganistanyň serhit ýaka geňişlikleriniň tas eklisiniň söwüşejileriň gözegçiliginde saklanýanlygyny Owan resmilerine salgylanyp habar berýärler. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda ýyl başyndan alkogolly içkileriň we durmuş hajatlar üçin ulanylýan kenagat garytlarynyň bahalary gymmatlap başlady. Emma bu gymmatlamalar hakynda metduatda hiç bir maglumat berilmeýär.
Aşgabatyň Çakır zawody bilen baglaşan şertnamesi esasynda arak çakır önümlerini satýan husus dukanlaryň işgärleriniň berýän maglumatyna görä, olara zawodda satylýan arak çakır önümleriniň bahasy ýyl başyndan 10% gymmatlady. Mysal üçin bu zawodda arasad bilen öňürilýän aragyň 10-dan ugrak görnüşi bar. Olaryň iň ardany odal zawodda satylanyny yarım litr 13 manat bahalanyp dukanyna 16 manatdan satylan bolsa, häzir bu aragyň zawoddaky narhy 16 manada çykdy. Husus dukanlarda narhy bolsa 24 manada galdy. Adatlyň habarçysy ýyl başyndan durmuş kiýmesi, durmuş hajatlar bilen bagly harytlaryň hem üdül kesil gymmatlandygyny habar berýär. Kir ýuwlayan jesimleriň bahasy pesinden 15-20% gymmatlady. Hökümeti tarapdar habar terişdeleri ýylla 10% ýokarlanýan aýlyklar bilen ýylla ençemesi ýokarlanýan bahalaryň arasyndaky tapawudy. Bu ýagdaýyň maşgaly büdjetine salýan agramyny düşündirmekden saklanýarlar. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.